Türkmenistanda daşardan getirilen temmäki önümleri üçin gosmaçy talgytlaryň mukdarynyň artyrylmagynyň izi bilen ýurdun bazarlarynda onsuz hem degislilikde has gymmada satylan çilimleriň bahalary galdy. Türkmenistanyň talgytlar hakynda ýurdun bitebi kanunyna gosmaçy we üýtgetmeler girizmek hakynda kanunyna laýyklykda geçen aýyň aýagynda ýurda getirilen temmäki önümleri üçin gosmaçy tölegler üýtgedildi. Täze düzgüne görä ozal temmäki önümlerinden gümrük bahasynyň 74 götürümi gosmaçy tölek hökmünde alynan bolsa, indi sol mukdar 93 götürüme çykaryldy. Şeýlelikde mundan beýlek bir gutu temmäki önümi üçin 3 dälde $4 möçberinde gosmaçy tölek alynar. Şeýlede senagat taýdan öndürilen beýlik temmäki we temmäkiniň senagat çalşyryjylarynyň 1 kilogramy üçin ozal alynan $15,6 derek indi $19,5 gosmaçy tölek hökmünde alynar. Lewawyň dolanlyş merkezi Türkmenabadda şu hepdeden bäri ozal 55 manatdan satylan çilimleriň bahasy birden-ke 65-70 manata çykdy. Bu köpler üçin garaşylmadyk ýagdaý boldy we adamlarda nägilelik töretdi. Häkimetler ýurdu çilimden azat etjek diýip diňe gadagançylyk girýärler we çilimi taşlap bilmeýänlere başga hili alternatiwa hödürlemeýärler. Diýip 2 awgustda atlandyrylmasylygyny soran yerli ýaşaýjylaryň biri gurrun berdi. Ol aýlyk tähmin takynyň 1250 manada deňdigini, bu ýagdaýlarda bir kutusy 60-70 manada bahalanýan çilimleri satyn almagy gurbunyň çatmaýandygyny aýtdy. Belletek bu bahalar beýleki ýurtlardaky ýokary hille hasaplanýan temmäki önümleriniň narhyndan hem tilmetde ýokarydyr. Häkimetleriň bahalary galdyrmak siýasaty känwer netije bermeýär. Bazarlarda, husus dükanlarda ýasama çilimleriň onlarça görnüşi bar. Elbetde, olarda asyl temmäkiden başga her türlü çöp salanma. Emma çilimi öwrenşen adamlaryň bu saglyklaryna yaramaz täsir ýetirse-de olary satyn almakdan başga alajy ýok. Diýip 30 ýyl töweregi çilim çekmek tejribesiniň bardygyny belläň söhbetdeşimiz sözüne gosdy. Türkmenistan 2025-nji ýyly çelini ýurdu temmäkiden azat etmek ugrunda tagalla edýändigini aýdýar. Azatlyk bilen gurungdaş bolan türkmenistanlylar häkimetleriň bu tagallalarynyň çäginde diňe çilimkeşlere jerime ýazmak, şeýle-de satylan çilimleriň möçberini azaltmak we bahalaryny ýokurlandyrmak boýunça iş alyp barýandyklaryny, emma raýatlaryň bu indikden el çekmegine kömek bermek boýunça medisina we düşündürüş işlerini ýetirlik geçirmeýändiklaryny, ýurtdaky maslahat berici merkezleriň hem talaba laýyk işlemeýändigini aýdýarlar.